hormatly vatandaşlar. Şu gün 17. may, heptäniň ikinji güni, 2022-nji ýyl. Men şu gepleşigimde ýürüýte anons bildirjek bolýan, ine 6-njy gün, şu hepden 6-njy güni, 20-nji may güni, saat 20:00'da men TikTok'ta Kurbanov MK ýa-ni adresimde men onu her gün size ýa-ni öz çykyşlarymda beren. Şol ýerde men 2 saat, 2,5 saat çykyş etjek, sizin soragyňyza jogap berjek. Şol informasiýany ýaýradym 6-njy gün 20-nji maýda saat 20 Istanbul wagty bilen kimin näme soragy bolsa, ine men demokratik opozisiýa lider hökmünde ýa-da saylanan halkyň prezident hökmünde ýa-da DWT lider hökmünde ýa-da Türkmenistan grażdany Murat Gurban hökmünde sizin soragyňyza jogap beren. Näme ýuridik ugrundan, sosial ugrundan, ýa-ni döwlet guruluşy ugrundan, halkary gurumlar näme etdi şu güneçeli bizi her türlü soragy beripdiler, men şu soraga size jogap berjek bolan. Ýadyňyzdan çykarmaň, şu 6-njy güni 20-nji maýda saat 20:00'da Istanbul wagty bilen TikTok'ta men sizin soragyňyza jogap beren. Sag bolun, hemmeňize geljek çykyşlara çendi. Sag bolun.